hem bolmasa. Toğsan türli tagammalsa gaşyňda ne lezzet içinne duz hem bolmasa. Ne bilersen ne iş vardır başyňda müşgil işdir başta göz hem bolmasa. Ayak var yörmäge, el var almaga, han benne saglyk şükrün kılmaga, gulak vardır eşidenin bilmäge, kim düzeder dille söz hem bolmasa. Yok yerden can verip yetirdi nany, köňül bossanyna biter imany. Adyň benne bolsa eýäňi tany, gelip sana yüzbeýüz hem bolmasa. Kısmatyn hak bilen rızkyny adlamaz, söz bilenler bilen sözünü gizlemez. Köňül joşa gelmez, dil hem sözlemez. Her yürekde ışıktan köz hem olmasa. Yel yellan fazihat artar eyyama, hakyň özi getirmese encama. Dünya sözü benzer duzsuz tagama, söz içinne gelin gıyız hem olmasa. Yum gözüňi gısyp gezgin diýişiňi, ýada etseň unutmagyň gışyňy, tewekkül et Taňra tawşyr işiňi, sabr bilen biter tiz hem bolmasa. Magtym boly hyýal düşüp özüme, köp tomoşa gelip geçer gözüme. Eşidenler ayıp etmesin sözüme, iyiller kimin sözüm ul hem olmasa.